kän adamly gury ýalyp gitdiler. Bir adam da köp adamdy. Aňyrda halymyan adamly, ýa aňyrda algyly adamlar hepsi garnaşyp 5 manat berişip tutsan tutdurup gornap, onu ýaly kän isluji boldy. Aty kän boldy. Adamlaryň gözi gorkunlar. Gara birdak olay diýe bulay diýe eşilýär. Şu Türkmenistanyda bary elini galdyryp otyr. Şofýorlar hem şeýle. Näçe şofýorlar da bar. Bu näçe ýön töhmeti aňyrda näme Türkmenistany kän algylary bolýar. Onu algıladığımın işine barar edeni her komitette kendine işleyen kardeşi var, tanışı var, doğası var. $100, $1000 versen, fırlattığın akım tutuyor, alıp kayıt. Yani o Suudet yiyeceğim ya 25 yılın fıronu yarın çektirdi. Suudet bulana anırdı, hiç de. Kanun yok. Suudiye'de oturuyan adama, bir Suudiye vardı, öğretip, yol öteninin. Şimdi ben oturuştum ben, anırdı, Balnita var, Balniska. Men bütün öğün tuğdiya var, ne asat işleptim, ne aylayanım. Şimdi prediktatör tuğdet tutan bilýän şu günädi diýip, ýöne oturum rok diýdi. Ýyllar beril depeden gelýärdi. Ýöntem okap geçýär, ýylan bergili, adam bergili. Biz hiç ýyl dahlymyz ýok. Ýöne oturum kurjok diýdi. Ýyllar depede bergili diýdi. Halany 20 ýyl, 25 ýyl, 10 ýyl, hemme bergili diýdi. Bizim o ýöne okap diýip, näýle gepler diýip, biz bilýärsiň günädi balyk içinde diýip. Biz şu çöýüp bilemez diýip. Ýyl depede bergili gelýärdi. Her kim ýyl diýdi. Ýöne okap geçýär, ýylyň berýär gitdi. Ýesdi. Biz ýylyň ağaldy we bilemez, köpeldi we bilemez diýip. O İranlılara mı oturuyan mı? İranlılara da deme diyelim mi şey? Millet partisi olanlara mı bir şey törlüp böyle? Var ama. Ya dine Türkmenlere şollara kadar veriyorlar. Benim götürüp vereyim mi ne sana? Yok tapağı diyorsun. Hayır millet bana. Sana bildiriyor diyor. Tahran'da Fars var şoför. Ali Murad edip Tahran'da. Bir de İran türmesinde bir 9 yıl oturup görüldü. Ay geldi bir yerde şu yencip daha der şu buğdayı veriyordu. Ay şimdi ne türme diye bir yerde. Anırı 9 yıl oturundum. Nahar anırı bolçuk. Hem de normal da. Ay men her çöriye bir gayratla ne mi çetin çöd? Men Galadovka atır. Ayten Galadovka yemesen it yarı her yenişer ne mi kanun yok. Şeyde şuna düşünene attı. Ay gör yağdayım gör dedim ben de. Hem nahar vermeden al tenlemet yer belli olur. Ay şimdi yer yüzünde kanun var ne mi var dedi. Ay ben o da düşünene var. Kanunun çalasını başkasın Galadovka atırdı. Yertin almadı, ebeğini almadı, çok geldi. Şimdi operlar dağıttı. Ama onu götürdü. Üstüne poydu geçen yalettiler ya. Ben al payın aldın mı? Galadovka otur. Yok, dua etaptın neydi? Otur Galadovka yani. Ben cevabını aldın mı diyor. Onu diye geldi. Galadovka oturacağım. Yok, dua etaptın neydi? Galadovka benim yoğulan konu. Hiç yıl kanun yok da dağın adamı yetirir yani. Kime aytsak sen dağın? Operle gediyetin. Git yani yençi yine amolle gediye. Hada başlığın ödeyim mi? Yençi işin görüyorlar. Ay maibet koyuyorsun. Hiç yer dağın yetirip ardına yetirebilen. Asolu var yani onu ilçanı. Onu da var payışın aytiyaşı kâvat aytiyarlı olup peydası yok. Bir köptü. Gelin de yine şu yençi parlam. Torlayan aytin gelin. Yepleten sen özüňe diýärmi? Ýenjil taýagyp size saglyň getirmeli. Adamy gepler bilen atdym. O içinde şol ağaçlığı gaty erwedeken bu ağaçlyk. Birinji ýerde durýar ağaç. Şol diýemem. Hemme türme şonun alyp we o da nepe hasam beter. Bu neme Atavay. Hemme türme şonun alyp we o da nepe şeylere. Bayramal tejenne bolsa Balneşkede bolsa. Awadan ne şeydi. Ya Bayramali men Bayramala baryp göremek, ýöne Bayramali
Mesela tejen ýaly ýere baranda ya balliska baranda o ta ýaşaýyş parbat diýer. Açyk ýer dedim. Oňa barýan, muňa barýan kemçilik alyp bilýär dedim. Adamla kömek etdiýe gara bir-birini arkalaşylýar. Emma awdan bir ýapyk sistemi de kameranın içinde otyň hiç adama sataşy bilen adam görü bilen bir-birini baryp bolana. Ýa şu bokurdaňy ýerde. Bu bilen güýje teň bütün bokurdaňa ýetdi. Awdan nebede hiç mümkinçilik ýok. Bir de awdan nebede ýeni bir ýagdaý bardy. Awdan nebede şu pulun 20% şu an 50% geldi şu an. $100 $50 kemiyeli değil. Adam deň ýatyny ikisi ber yani. Her liboy zat aljakda ikisi bahasy var. Onu ip yetişebilsen. Emma bayramanda sen Sibdaniýa çykýan çağalan edip bir komat berýärler. Sataşýanlar diýip şu pulu elim bilen alýan gizlek geçýäňdir. Gizlek geçýän näme ol bir pulu ýuwutyp geçirýär. Başka yol ýoksa. Şükride de pulu bir elmeden şonu ýuwutyp içine saklaýar. O otur boýunça. Şponka diýerler. Başka paket orap ýakyp düýüp zajgartyr gowatlaryny ýakyp bunny bir adam ýuwutýar şonu. Başka yol ýok. Birden kapinaçy başka kamera diýer. Isteýän içinde de gizleten bir $5 pulmy isteýän içinde de ýerden kapinaçy başka kamera geçmek. Pul alyp geçip bolan. Diňe şu birinji ýagdaý o varianty şu içinde saklamak. O otur boýunça daňatyp gelýärke pul şponka diýerler. Dolaplara giziz getýärler, paket bilen düýplerini ýakýarlar. Bunny bir adam ýuwutýar şu puly. Ýuwutýar ony erteden bir gün saklaýar da içinde. Onu bir edeplikde bolýar, tuvalete daşyp çykarmanlar. Hudaý haklasın. Kameran gitti neme Ataway bir jagat diýen. Awa. Jan geldi. Ses pes öldü mü? Diňe içinde saklaýar. Şondan amaty ýeri ýok. Başka saklamany ýerim ýok. At çıkarıp bilmeden için atlasan yapmalı. Ataway. Gideri ýerim ýok. Çıkarmaly bolýar. Ýaşajak bolan. Hudaý haklasın. Ýeke birde de şu türkmenler de şonu ýalda. Şonu adın içinde saklaýar pul adını. Başka amat ýer ýok. Eşinde de adını kiýdäňde o da onu barratlardan alýarlar. O otur boýunça şu aýlanýar şu. Bunny birini ýuwutmaly şokda. Şu şponka diýilýär türme sistemi adına. Yo olur intoň alyp bilýärler bir zat üçin bermeli. Olar bir garaşda ellerine geçýär. Ýa o kim öňalanyň kim kan bolan komşular. Ya onu bilýärmi näýdi bolýar? Birini şuny ýutýan, birini erti ýutýan. Onu otur boýunça çykýar da şu. Hemme de sağlygy öyle. Tertip düzgüne sağlygy. Aýat. Ataway hem mümkinç hem gaty gynançly neme. O ýuwdanmady, oňa çykýardy. Neme Ataway bir dogdogyň şaýatlary ýalak şaýat. Dogdogy şaýatlyk diýende. Dogdogy ne diýirken dogdogy şaýatlyk diýende. Hakykatdan şeýle. Hudaý haklasın. Käwat şu balniskadan zatdan gelýärmi? Kriteden, awdan nebeden balniska gitýän şu margeresi. Onun öýde her näme açyk turmada, garap pul bar. Kän oýnaýan aňyrdy. Raskot kän kirýemede, awdan zatda balniskada. Aýda $200 bermeli, $50 bermeli we $20 bermeli. Aýda $200 şey çykdy diýmedi. Ýyçkä adam aýda keminden $4-5 pul beripdi. Margeresi ýaşajak bolan. Onu öýde pul kärrak ýa-da saklamaly diýip. Onun birden adyny okuyýar, şeýle etap diýerde ýygyny gitmeli. Şonu bir saat may berýär, şonu pullary şonu dolap ýeşmeli. Dolap ýeşipdi, şonu ýutýar, onu gaýtýar. Onun awdan näpedäki oturan işleýän işgärde bilýär kim ýagdaýy bar, kim pul bar ýa ýokdygyny. Onu bilýär, işleşmeýär onu berer. Onun teň ýagdaýyn bar bolsa teň rengine düşürýär.
Gün aliye rengini sürüyor, görkepti de içinde bağırlanı. Onun hesaplığı içindeki aliye. Bunu yok diyor. Sen yok da olsan buna da senden ister. Sıktırmıyor. Ben bir de 1600 dolar pulum aldırdım ben. Şu balın için beri kayıttım. Gece saat 9'da itiyordu. Ben koydu oraya. 7'de atları okuyun şeyle etabı ve tayin olmalı deyip tapkıra. Ondan sonra pulu 4'e böldüm. 4'e böldüm sonra yuttum da sonra. Yuttum adettim onun rengine gibi. Gelemde düştüm da tavaya geldim. O apır tanıyordu. Qar deyip o apır var sonra. Ha geldin mi dedi. Ha, senin içinde 100% pul böyle amal dedi. Biliyordu onu. Onun davay rengine dedi. Menden başka yeni bir adam ekti. Onki içinden 300 bir zatlı onlar sıktı. Onun bar rengini okladı. Görüntü da sensi para yerim yok. Şunu toy tutuyorlar bile. Konkret pul var içinde. İşbonkoz olakan da köp bolmalı. Birini maslahat işi. Onu ölçün bir içleyen yemesi var. Dermanı yağ yani. Şu adi yani şunu. Şunun içinde reski için geçiriyordu. Hayır şimdi içinde 10 minut sonra için zorda başlıyor şimdi. Tuvalette de yağını duruyordu sonra. Tabii tuvalete oturdu ya gideri yerim yok. Çıkardı açtı da dedim. Böyle 600 dolar öldür sonra toydu beğenim. Ay bu elimiz de etti. Yani paylaşıp iyice yuyat ne demek ya. Nasıl öyle şeyde paylaştı da. Baştan doğru vardı. Baştan eşya da attı. Ay o da 200 dolar berek dedi de. Maslahat ediyor şöyle paylaşıyor yapıyor. Onu kamerayla oğlan da kaçtı da ne? Gelsen de her beşmanı yol tiki otelli. Ay kamerayla oğlanların karşısında da dedi. Näle aymana pul aldırdım defenden kaynaklı oylan yarı onu çağırdım. Ne çaldırdım 1600 ay bolmaptı. 2 yılda kıyınlık gezdi o. Fıtnadan ağır. Hem belada belirttiler. Pul çıkarman uğrunu kavul yani. İçindeki hatta da şuna da rahmetine şuna mal yerde alıp geçiyor. Bilen beren alarlar. Akıl almaz bu zatlar ya. Akıl almaz hakikaten o böyle dağıtlar. Bu tevavi nemede olur yani. Bulon tağını katıken atava bulon tağını 200 milyondan ken de şu öndür ben sizi halkı edip çörü yemeli adamlar. Onun aylıkların 5 köpük aylığını yaşap bilen adam yok var Türkmenistan'da. Onun bir yerde çörü yemeli. Onun olur soyup bilen yerleri. Kemine. Ha, Fetkelere. Giyicilik var ya. Fetkelere. O neme kemiğine sesimiz giyicik var ya öyle. Ne diyor? Giyicik var ya. Adamda bir kamera tutuyor. Ne ol bir kamera dedi. Taskovunu da düşünüyor musun? Yok. En türmede bir tezle vardı. Şu tezle öğren adım indi ettirdi. Taskovunu demek Türkmen dilini gurubrak aydanda yakatağa işliydi. Sonra Taskov ne dedi? Bu aslında saklanan tustoğla diyedi. Palajensler, Vorzak kollar, şolar bir kamerada 8 adam olup oturan ekan. Benim barımda 9 adam var. Şimdi benim teyade bardım düşüncem yok yani. Abdüşkur'un adını eşleyen, Abdüşkur diyen Türkmen adını eşleyen adamla 50 ennamı tiknek oluyor. Avda ne kadar çakı der. Eğer ötanın yaşayış durmuşu avdan ne kadarın berk saklanı yani. Öňde bir grup gıyıkıcı görünmek geçti. 7'den gizi 11'den dik durup geçmek. Oturmak kadagan. Sükun oturaydan yani Hudaý tuttu. Yani deydi. Yaman eri diýençi. Avdan ne kadar çakı der. Kavat gelen avdan. Benim bardım 9 adam bol. Hayır oturup adet köptüne men tanıyan bir-birimiz tanıyýar. Atdan tanıyýar. Balneşkede duşýapdyr, Kritede. Ne bir Türkmenistan'ın içinde bir belli tustoğlar da bir açıklan adamlar, Türkmen taraftan, militer taraftan, Türkmen taraftan. Görmediği adam da adamın hem adam Türkmenistan türmesinde yatan adamı tanıyýar bir-biri. Birileri.
Onun barıp aysa aman geldim 3-4 tanana tanıyadım. O beylekiledi ben adını eştiğim benim onun adını eştiyen onu. Nu borzak kolladı. Ay şunu oturup adet näme maslahat ayna şunu yazsın yani. Değerin yaşayışını düşündürýärler bana. Bir mo oturayma 7-dir padyum diýip turmalydyr. Emme dadyn giyinip adet oturmaly taýmaly. Galazokdan her 5 minutda seyredip geçýärler. Oturun göräýtler, yaman erbe durýarlar. Narşene etmeliler. Ay bolýar. Hep dedi bir gene saqqalyň almasasyny. Hep dedi her 5-nji. Ondan sonra dırnağa inki yamazaj dırnağa alıp beren atladan. Dırnağın dişin beren ip ayırmalı ya bir tonu tüykömeli. Her 5-nji dırnağı o çağala mektepde dırnağı diýendir mogallam. Şonu dırnağı gözü ýeş oprale gelip. O dırnağa sana beren o dişin beren dişte ayırmalı ya bir tonu tüykömeli şonu. Hep ötmeli şonu. Indi sen dırnağı ötse hem bir zat beren almalıdır. Onam şu dırnağı kaptan ne etle var, gari şu dişin beren yemediğinde o ırıngda yara olup dırnaktan al güller öğrenir şu çülte öğretti. Yaman yemedi erbetdi. So bütün tüyüp kaptanlar tüyüp dişler işin şu da şu. Her hepde dırnağı çağı var mektepde bağırlanıyor şu. Onu düğün mayılık diýerdi bizim Türkmençe. O mayılan alıp konaktı. Bütün alana ya dişin iyitesene. Onun son dişlep ham bereşon tıpırıya mı ırınglatı ol ganap duruyor. Onu kankara yemek de zulüm etmeliler. Aynen bir ay oldu, 2 ay oldu. Hiç imit yeteneği oydu. Şu ağaç çemçiden 4 çemçe nahar veriyerler şuydu. Şu buğdayı. Dük durmadı üstüne yaran attı. Yaşın doğulu. Yaşın batı yaşta da yarat duran attı. Onu ben dedim oğlundan bir daha edeyim bir pul çekeyim. Telefon getireyim. Telefon getirdik. Kara telefon batı hareket edip bolýar. Onun bunun öýüne jaň edip bolýar. Ýagdy ýok adamyň öýüne puli berip bolýar. Onu şunu peredaçga çekip bolýar. İýbisi. Bizim barda pikirimiz damak dedim. Kara ölmeliler yaşalar. Onun sonra bir pastoy vardı. Yaşırak oğlan Batır diýip şon berim men bar gepleşim karmoşkany açtırıp Batır inim diýip aýyn kaýda alıp öwreşdim benim. Benim şu diýdim işgär ýemişarat diýip ýaş diýip şun kellerini alıp bolar malsyny oğurlap bolar diýip men gepleşip başladym. Ay geplep meni onu meşhurda aradım meni. Çäjodyn alçykyrdy diýip. Onu $1000 diye bir $500 verecekler. Telefon getirip verdiler. Onun için Nokia telefon getirip verdi. Onun bir aşkıvatı karnışım var. Şoň üstberen erti taksiden $500 man kavuşurdum ben öyle. Hem ben gepleştik. Şu peredasyany sağlamalı. Köptüň de ýagdaýy ýok da peredasy getirmän. Getirdiň de onu epesde pul gerek, geçirecek bolan pul gerek. Ýaryny alyp galýarly. Şunu ýa kynçylyklar bardy. Onun gaýtadan men ýene şol gökdegeli bir oglan bady. Şoň öýle men $500 dyrdım ben. Onun şunu bir eptiýalykdan bir peredasy geldi. Akmarat diýip bir var, bir oturup şoň aýalyna aýna diýe adyna telefonu gepleşip adyna $500 garnaşyma berdim. Berdim şu bir eptiýan dawamyny 4-6 iýbisi getirdi. Indi sivdan edip adyny okudylar, biz telefonu günne giýse habarlaşýar. $500 telefon aldık. Ondan sonra erti gelecek diye taýynyp görüp geldi adamla açtaşyndan. Şu gelýän separtadyn gelýänçe ýuwdurup goňda şu gödegine gelýär iýbiskler tamdyr çörek, gawurdy, utap. Şu gödegine gelip durda şu geldi iýmellip bar. Ay şimdi bir zatdan geldi, sırdandan kamera gelip ýafyrly karmuşkadan berýärdi. Karmuşkan bilen razmeri 2 garş öýde 1 garşdy. Ketaby razmer da nahar berilýär. Karmuşkada düşünýändir. Le düşünýär, onu düşünýär. Nahar şundan bir böregi onun 5'te geçti oğlana havada ýersin. Ya Huda ayrım dedi. Onun meş oğlanlar gözlep durýarny. Hiç gaýtyn kent şeýnäni açyny. 3-4 agna şeýnäk ýuwut ýer. Ya köp şeýneten ten giýjek ýa-da. Doýup ýetişip bilen. Onun sonra men gözümden düme ýaşapdy. Ey Huda diýip bizim düşüp beren günimiz diýenler. Ýok özüň adamlaryň arasyny ýaşandy, özüň de şonu ýaly bolup galýar. Çären ýokdy. Hep köp çeýnäne adam aşgaly ýa-da. Aşgalyny doldurmalar eski. Küçükde çeýnäp ýuwut ýa-da. Küçükde çeýnäp ýuwut ýa-da. Üstüne bir soğurtap. Giýjek ýok adam da. O şey iýdik.
Akşam bolly. Qarany bir. 4-5 oturuyor ivsi. Şimdi bir telefonu kullanıyor. Benim bir zat düşündürüyor. Telefonu nerede saklamalı? Ýagda işledi. Kadim kön Nokia gizis Nokia. Şimdi oturuşta adam aytmandy bir tüýsü görýän. Günde giýje şonu biri şponk edip anjanka diýerdi da. Ýeme ýerinde ýagdy şonu. Başga wicht ýok da şonu şey saklamaly içinde. Şunu men näme diýerim. O düşünün. Ýerinde şonu goýa bermeli. 2 tane kerim getirdiler oglanlar şu zakaz berdi adyş perezensini. Şu krem da şu daşına üýläge çalpdy şonu bir Hudaý sakladylar. Aýtmady we çäri ýok, başga hiç wicht ýok da şonu. Şu etmeden bolan aşy ýaşamak beýin. Kedin bolmasa ýaşamak gatdy. Günne şonu 9 adam men bilen ýene bir bar daşa ol kim ýaşaja galan şu 7 adam günde biri aýlap giýdi saklaýardy. Giýdi daňatany bir talmaly. Giýje saat 6-da 7-de bolýar işgärle gidenin şu ýene şonu çykarmaly. Onu şu ýuwup arasylap da şeýle ullanmaly. Şun ýaly ýagdaýla geçip gitdi. Dünýäň hemme ýerinde telefon ýa-da türmede de açykdy. Hiç bir problemi ýok. Sady gadagan şu zatlar. Bir hojaryň bilen gepleşmäni urfadym ýok. Saatlar aýtmana bir oturuşda adamy ýöne durmuş seni mecbur etýär şonu ýa-da ýaşamak. Sen jany takdyjak bolup her iş etmeli bolýar. Şo çären ýok. Şo türmäň hemme ýerine pul şey saklanýar. Awadan näme de kameralar ýep köpsinde telefon şey saklanýar. Başga ýolun ýok. Sen hemme içinde saklamaly. Pulda da ýowdulýar, telefon ýa pulda adamlar uğrundan goýa bermeliler. Şonu ýaly ýaşaýşdy geçip. Şonu ýaly bir adaplary bir gynçylyk başdan geçdi. Her dada aýdanda bir bir täzirli ýadymy şeýle geçen bar. Zaten burun işte, kun işte, hepden işte ay 17 ýyllap şunu ýaly ýaşaýyş bir başgadan geçip. Şu türmede yatan Liboyna tordan her bir adamna tordan işleýärmi? Ha görün berbiler. Hiç bir adam desin batyr berdiler. Telefon şeýip saklanýar, pulun içinde saklanýar. Başga ýol ýok. O zaman adam indi gitdi ýa-da pul ýutmak adet. Birinji gyn bolýar, her bir adam başı gynmy? Onu öwrenşik ýa-da şu adam näme zatlary mecbur etýär. Adam paýram gara öljek, gara ýaşajak, gara çağalaňa owşup, her kim oglanşa we enatady we adaty, gara diri gajak görüşýär şo gynçylyklar. Hudaý hakly. Näme diýjem, sen şu adam näle baha berjek. Çünkü şu pulun güýji bilen şeýle ýaşap şeýden gaýdyldy. Çünkü pulun güýji bilen sagryňa çykmaly. Pulun bolmasa adam gidivermeli. Başga ýolun gider ýerim ýok. Pulun ýok, ýaşaýşam ýok, durmuşam ýok, iýitem ýok. Durudur organizm ejizlemeli, aş çekmeli, horlanmaly. Birinji gelýän kedelem sana şu iýinçekler, tubi, tuberkulyoz. Birinji gelýän kedeller. Oğlanın bir-birine geçýär. Sagdyn bolsaň, garana bir-birine bakarnyň işdiýe bir hokoraň içinde ikon nahariýa agzy oňa geçýär, tutdy. Aýlap ýer türmäň içinde. Mümkinçilik ýok. At çaryklan at, loşkalan at, bakalan at. Şu yeter yetmez. Arasçylyk ýok, bärderman ýok, iýip ýok. Oňdan şu kedeller tutýar. Kedelem tutdyna agryň 1-2 ýyl ýöräm bar sen başga ýöräm. Baldeşka de kitçek bolan, pulun moda gitýän saglyňa teretýän, pulun bolmasa da soňky pellede guratýar. Şu öllü şu üskürüp aňyndan gany gelip başlany. Şonda sen orty oje iş bop, oýda guraty. Aňda da 5-6 ay ýaşaýan, ýöredim öldüm. Hemmesini köküne teretdim, kökmedin döwletin öýdi bu näçe. Adamlar şeýle pelak etýär. Bunu bilgeşine diýerler, oň üçin daşyndan hem adam talan okurda, ýörüýti diýerler. Bolmasa daşyndan şu barlyjak bolup, türmeler görjek bolup, o çalarak informasiýa çykýar köpçülik de onu. Ýöne tennalyk dogly nemetini aýtmasalar hem erwetdigini aýdýarlar, neme diýerler bolup, içine adam talan okur. Onuň nemäňi ýok diýerdi.
şayadınız yok diye. O veylidat yok diye de yalan söyleyerler diye de. Ne daşından şu hem mecehini taklap görün ne Meredov Raşit Meredov ne şu daşarı urtları ne diyen daşarı işler ministri oluyor da. Şol o hem yerde yani yok nasıl demedi formada ekrana çıkıp yalan söyleyerler de. At postsovet demedin hem mecehini değil yalana vurulun. Bulun aydiyan da öyle ediyen dağıtları elimde ama yani 180 gradus tersi. Şayetli diyen hakikaten ya da o şu o sen gurrun verende bizim dememiz demedi ya da çıdar yalan der. Gurrun berip dun ölmüş gelen de attı. Guyduğunu geçen de attılar. Uçunu borun durmuşlar. Guyduğunu gelip durdu. Öz yürüme ağrıyor. Ya ennem tikerek oluyordu. Kâvata hâdre meşhur 4 yıl var. 8 Mart'ta 4 yılım doğruya gelin. Ayda 2 ayda bir yerde batırıp iyice beni bat yeme batırıp da edip tilkim duruyormuş. Ama orada geliyor ya tut yerler ya urutlu tilkim duruyor. Hâdre şu tadiller vardı. Gidene atlasın. Ya şu oradan da son kadro iyice bir gün önce arada yardıma şuttu şunu. Kem fikri daha oraya yatıptırın. Ay şonu da çağıra öýde ýatym gıýlym dağında bardy. Şu gıýgyryp bir turup durnar seläliň öw ýany. O der wagtda. Gıýzalym otur näme ol kakdy. Yo hiç de ýat bergen. Bir daha bol batyrganyň mı diýdi. Näme şu amon üçlü amon men urup ýenjip şu bir gep men bogy ýaşy. Bir yer bog onu birim arkadan gelip bir porosyon bilen bogy ýady diýişimde. Şu amonly bar. Şu jarymda çykyp barýar şonu. Şonu tetkim gara diýip turup birden hiç saat yok. Şu öýderimi ön begerip hoş bolup, näme şu zatda tätir hädirim bardy gidene. Hatda zalim adamlar var. Bunun için işke şeyde bir zalim bir olur ýalda. Yokordan biliniyor tevabi ya türmen içindeki ýagdaýyň hem bejetine döwlet jogap berýändir. Döwletiň ruhsatı bolmadan bu zatlar edilýänlerdir. Yani döwletiň başy. Onu bolýan zatlaryň ähline de döwlet jogap bermelidir. Ne biz ne täze Türkmenistan urjak diýse, täze Türkmenistanla şu demeden pida görünlüň o moralny, maddi, manawy demeli öwredini hökmen dolmaly. Döwlet bolsaň boljak bolan şey etmeli. Jogap berýän. Geçene de soňa da. O döwletiň borçydyr. Bular ýa-ni ministr aýran bor, bir ornatary aýran bor, batan bor, günäkär öýdi. Döwlet bolmadan bolmaly haky ýok da. Onuň demäň türmeleň şular ýaly gazaply nemeli bolmagynyň sebäbi jenaýetin köpeltmeginiň esasy nemesdir. Ine şu zatlar ýok, şu taýda jenaýetim ýok da. Türmeleri o Şweýetden balnisalar gaty gowda. Ýöne türmeleri balnisalaryndan gowda türmeler şertleri. Hem yani şey direkt düşündüren Türkmen düşünjek dili. O höwet edip ýatmaly demeler de o. Öňrek bir jurnalda okuýdum da. İtalyan Türkmeniye 5 ýyl gazetesi bir spor etýärdi. Şu için suratlarını çekti. Bir basyanın kaptırıp kovuştu. Bir sportalı yemettu. Şimdi durmuşun örkötüye. Surat atır neyse. Orakan da diyen İtalyan türmedi 5 yıllık gazetesi bir spor etýärdi. Bir Türkmenistan'ın kıyımı onu ödedi diye. O Türkmenistan o daşan türmeýärlik. O ýeke içen del. Daşına da ýaşaýyş. Şu türmeden kendir gow del. Men bir ýagarym akyna sığdyra ýaldy da. Şöyle ştatda hakykatda başdan geçen zatdyr. Şeyde bir kıyınçlıklar geçirdiler.
Men şu Balneşke'de bulaşamda Margeresi şonu bir padenlik olan türmeyen işgärleri var. Şu 20 adam var bulaşıp kayıtlı, tutup kayıtlı. 2009-10 May'da. Şonu şu oğlunla militeden birinin advokatı bir heleydi. Onun meniydi bir Türkmenistan raýaty di Finlandyň di türmesinde ýatydy dedi. Şoň di tuğuna gatnaşmana gittim dedi. Onun dedi ben aeroportda barıp düşüp dedi gasinsa barýarken şu tustow dedi maňa telefon etdi dedi. Üýümizden zatı men ol habarlaşdym dedi. Onun men dedi gorkdum dedi. Türmeden türmeden maňa telefon etme bäri gere maňa kella bolamaz zat diýip gorkdum diýär. Şu advokat şu suwtda urur berýärdi. Diye Türkmenistan'ı diye türmede diye telefon yemediğinde diye bärde diye ikade. Şoň yemedi bir işgär telefon men meren gepleşipdi. Şu millete şoň için bastırlar onu. Onun Türkmenistan'ı diye bir telefon içinde bärde adam basýar diye. Hemme ýurtda diye telefonu qadagan däldi. Türmenin içinde telefon var diye. Ya telefon hojalyk bilen gepleşmäne diye gerek şu zatda. Türkmenistan'ı qadagan diýdi. Şonu şol advokat hele şonu urunberdi. Birinci jaňadan gorkdum diýdi. Birden jaňat ýa-da türmeden şeýle gelýänmi, tamam geldim diýeni men gorkdum diýdi. Türmeden maňa telefon etme, bäze maňa problem bolamaz. Ýok, bäze şeýle açysan, adagan näliýärni şonu ýüregime jaýlaşdy diýdi. Men şu wagt men diýe ýerin advokaty bolupdy, atawa berende telefon gepleşen üçin şu oňy sorap otýardy diýdi. Şu bir militen biri men telefon bilen gepleşdi, şonu zapt etdirdi. Men meni türmeň içinde gepleşen üçin şonu 10 ýyl berdim. Bolýar. Qadagan da telefon ýa türmeň içinde gatyken. Getirýärim näme şu militen öýüri getirýär. Tustuň öýüne getirip bilmeýär. O adamın içinde ama gelene bir haltyra dodup alyp gelir telefonda. Onun şonu pasta oyun birine, işgärliň birine berkik ýaşadyrsyň. Niki elýän satyp gep pulunu taýin etdi. Niki gelemde pulunu senden alardy. Onu amorda da çykyp bir akşam onu haltan aýrap ýa. Telefon gerekmi? Nokia var, täze içinde batarýa var. Zaryatly var. Ýene öýür basat ýaşar. Daşna sıkıp alyp giden atdy da ýene şo öýürler sat ýerli içine adamlaryň öýürdü. Hemme de ýurup pula var ýa-da. Hiç bir şöyle ýurup gitmeýär. Dapostym şol gelýär, kamerana bir tifalym bolýar, ýa ıspyralym bolýar, bir elementiň zadym bolýar, bir çaýyn, ýa bir kastrolcum bolýar. Şol alyp gelýärler onu gidenlerine sonra amon boldum bolmaz bir öldürem şu onu rejim ýemedi bardy buna. Operler zaten alyp gitýär. Ýurup başga bir sözüne ýemek bir milite berýär, sana satdyrýar şo. Şu zatda da aýlanıp bu diýende. Getirýänim öldürip tutýanym öldürip ýurtdyny satýanym şu öýürler. Ay bir öňräkde şu amon bir sürtde şeýdim. 2 aýlap şu günne geldiler. Taňry günde berse gelýärler. Mecburdy biz pişirmäni bir gerekdi. Gadan alýardy, kastrol satyn alýardy. $20 bahasy. Şunu alýan ertýär, şunu alýan ertýär. Şu gaýtlar 2 aýlap bidar bolup da şunu alyp. O da nepede mi? O da nepede mi? O da nepede ha. O da nepede ha. Şunu alyp gitýärler. Kastroldagy. Akşam bilen 6-da ýetdik diýär işgärler. Ýem sözüne gelýär militeden. Kastrol alacakmy? $20, $25. Kişiňe $15. Tufal var. Bakal var, näme var, näme öz dadyny ýurup ýörüp mecbur almalylar, başga ýol ýok. Özüne hak ýyp bolan. Buğday näzir edi, buğday ýadat ýa. Hiç pulun bar, şu gapsany ýok sorar. Ondan ýymytyň bir ýagat. Hatykyn boldy geçdi. Pulun özü jazana. $1000, $2000, $3000 pul gelip bir ay yetirip bolana. Hem oğlulu da gara ağnaspy atywa gaýrat, o kamer. Ýok köýümde men hi bokurdymdan geçirip berdim. Ýeki meni oňalmap, ýuwrunmapdy. Oğlulu kağıt bir pişirjek, 2 jet doganmady. 2 jet
Bu da şu kameramı qawutdy, yaşma qarapar gelip. Yağı yakıyas, ikinin akşam arada, gidelim işgalli gelen, gidelim ne zaman. Soğan doğruzuk ve kaptanın yakısıyla kapıya divarı. Hatta şey bir say ver daha dik bölümde. İki tane soğanı yap, oğlanı öçür diyen. İki soğan oğruk yaşam. Köpçülük de karanı oğlanı ay ne hatta yaşıl diyemem diye. İki soğanı naharet çıkıp diye kaptanı oğruk diye. Yani ziyanı yok yani. Bir günlük piyeti onu bir saydım bir yere giyip benim bir hiç saatte. Burun ağaç oturuyor. O kıyınanma diyor. Şimdi yani kıyınçılıkta. Bir döwürli däwet bir tazyk içinde bir şey ýetdi. Galaýdan bir listeme tazyk paýda tökmedim o. Eşik ýolmagy. Şoň üçin de bir şey ýetdi. Onun bir armatorzyk bolýar, bir garşy armator bar. Kapda team çatyp ýüpjäger o tok şey bandyaklar için nahar bir şey şoň. Şoň suw beren bar. Armator her çünkü team bağlar. Onu ýüpjäger orap. Şoň tok tor insan banda. Şu bandiyasını oklap, karşılıklı doğrap da adet şonsunu şu soğuk kaynak şimdi yanına harları şu. Hayır oradan açsak. Deme köni düzgün galypdyrmy şu Worda kon palajenis awtoritet diýen zatlar barmy türben içinde? Var. Ay olarda da güýşüyor. Olaryň nesili ýerdeşmiyor. Ha, neme döwleti göýdi Worda kon boldy diýen. Olaryň güýşüyor. Orada kendi güýçü. Barda olaryň da täze kömek ýetýär we arasyndan zat paýlan bolýar. Taňryň onu kende, taňryň onu bir günde, bir hepde, bir aýda. Ellap oturmadan için. Ben 17 ýylyň men 3 ýyl töwregin men daşarda gezdim diye garan hemmenin kamera sistemi getirdim. Aslında men 5 ýyl oturmalar kamera sisteminde. Meni ýöne 3 ýyl töwrek men arasda hawada garan hemmenin kamera sisteminde geçirdim. Çıkaran aklı men daşarda. 14 ýyl. Apasını çelebekdi iş vururdu. Hopladım. Firesat bol. O ýygynyp da kağıt ýygynyp bolardy. Ýeköz men süýrep alyp giderdim. Türmen başlaýa operler çağır. Hemme işgärler tanpýeşi ýeraly ady palany apasnadım. Şimdi mene hiç gaýdan gepleşmäne hakkymyz ýok. Ýanyna barmalylar, sirýat etmeliler, atlaşmalylar, gürleşmeliler. Şular adam göýdasyny saklamaly, hiç göýdasyny aýyrmaýan, näme etmeli. Meni onu öýüp uruldy. Kam şudan piliýat ýa-da şoň ýary. Dor işgärlerde tawsirýa ýygnakda dor men adam etdi. Şunda serhat bolan hawardar bolan ýanyna barma, hopla adam ýene boldy. Men dinlemän, puluny getirip bermän. Oňorsaňa şu ýamanlyk edim. Ýeni başlyň öýdem gelip seni salýar. Öýdip oradan ne orası meni dilim pul alıp $200 ber, $300 bersen arasda wa çykaryň. Al ýani öýdi, tapşyrýanym öýdi. Aýtatdym dinlemän. Men şu asol bir rejimde soňragyny gatyar boldum. Men başlyň ýany arýa doğrudan çıktım. Baş men yarama gayret arasında hava yetene isti ben canım sıklar ya gayret kömek Allah. Ay gepleşdim. İnsan yoğurup pula var ya ödülleniyor. Yağdayım var mı diye. Ay hem de yağday var. Büyümüze doğru gelip durla sıvıdan sağlığına. O bir silkin yedi. O bir silkin o yaşayış verir. Neyme bir paske vermedi. O $10 vermedi. Ay o anmada olup ağlanlar birden vermedi. Ay ýagdaýyna terek diýerge aljak bolsa töläp ýaşa. Onu şonda maňa diýipdi. Taşlaýsan ýaşaýsan diýdi maňa. Ýerden diýe ýaşa. Ay gepin tüme öýdip şonu $3.000 para aldy, $1.000 para alyp arasda waçdy. Arasda hawadan Allah'ın arasda hawasyny dem almak üçin pul tölemek. Onun barda onun Tansada çıkardı, Tansada bir otok verdi. O şu otokpa oradım, onu yaşadım. Gececik otoklar her gaýda öz bahasy var. Ama üy zat ýany ýar bu da.
Öyle hükmeden zaydı. Geçenler zay vardı 3 metre beyle 4 metre beyle. Buna dedi $1000 vererdin uça 2000 dedi. Ayda da $200 ver. Deyip oraya diye çağıram yok. Sağalı geliyor adet diyor. Satın bir magazin satın. Sat diye onu o da oturuyor 3-4 ay. Yeni geliyor. Doğru pul gerek boldu. Onu biliyor men ýagdaý meni. Horlaýanlaryny, hordaklaýanlaryny, adar berýän biliyor. Mena hiç sat gerek değil. Men diňe işte adam janymy alyp çykjak. Mena hiç mülkem görmeýär, pulum görmeýär. Men ýa pakany näme ýetemedi men satyn diýär. Ama hiç sat gerek değil. Satda hem de oturdum. Kelim burnumu top gaýtdy. Barda mülkem oturdum. Ýok hat ýaşulyň näsany magazin ýer hem satdy. Hem şu militerler tindirdim. O doýdy. Deme şu Berdi Muhammedowň kakatan türmäň başlygy bolan köp ýyllar. Ha. Türme başlygynyň ogly. Bu zatlar gowulýan bolmaly. Başgalar nemesinde. Ha. Şoň hatawyna da şu üniversitede medin institutu da adam okumany oturt diýenýärler. Ýeň zatlar. Bu milletin başına gelýän zatlary o etjek bolsa edip bolmaz. Ha. Ne o wansanda da hatta adamlar garip ýaşaýar diýerler de. O üstünde deme yani Taliban diýene orada at diýdi. Ýöne şolaň berkilligi Türkmenistanyň içindäkidir gowda. Şu wagt ne deňeşdirip görýänden sen aýdýan zatdan boldy. Hudaý saklasyn. Ýekjä şu telefonu jogap berdim. Alo. Can. Hava separaşon ýa. Gaty kynçylyk ýaman köp çekilendi. Menki kynçylyk çeken oglady ýokdur be. Kimden sorasaň agyny oçyp durandyr. Birinkiä garymet Hudaý saklasyn şu. Man görküden güller bilen hemme görtdi. Näme saklaşlary, näme hordoşlary, näme adar berişleri. Kän herät betýürdi. Bula ýagdaýyň da bolsa bara. Sana ýagy bolýar şu. Ýeme sana ýagy da şu beýaşmanda sana ýagy. Şu da düşman da sana. Elin ağzına ýetýäni bilsem, bu torkam. Sen ýandan aýrynak, dol gelip alyp azar berip, gara pul ýazajak da. Sen şuň bilen pul ýazajak. Har pikir. Pulun näýle gelýäni, näme diýýän o meni işleri ýok. Men käwatda soraýan şey, men içine 3-5 saat ýok. Men her gerek şey aňarda ýaşly medeniýetiň mülküm bar, näsany magazin ekralyk ýerde şular tatyp ýemek. Ondan bu hay tatýar näme gerek diýdi. Bulara gerek sen bar. Bir tatyp bulary eklemesin. Bermesen ýaşadan akladyn. Ben bir tülep durum. Ýöküden hem de onu oglady da kaptanlaryndan iki de oti orluğundan görüp ötüyor, boynu vuruş ötüyorlar. Kara köp oturanın yaşında ulaşıp paradan yüreğinde yok oluyor da. Aslında ömrü rehimdarlık var da men ömrü. Dedim kakın pakayırda şunu yazdı. Elinden geldiği şık yok olur, kömek etmek zor. Nasiyat eder de şu pakayır. Araçları taklayacak ol. Araçları kömek edecek ol. Men Margaret'sin araçları iyi veriyen her ayda 40 günde. Her gerek şu onun doları oluyor çıktacım var ya ananla. Her gerek. Bir ay 40 günü getirmen iyi veriyen. Her kamera ekranı toplu. 100 tane çörek. Etlerine adık ayıtmak geliştirir. Görürdüm de oğlu diyor. Ağaçta helak oldu. Etmesen çağrı yok. Etmesen kırılacak. Buraya Hudaý vardır. Eline edeş görgülleri edeyin. Kän hor çıktı ondan.
Digdi maçtan oğlandan da ýerinden gelýär, bäşme bir küçük dolar, bäşde onun birine olur. $5, $1000 onu ne yetene. Gün taňryň önünde bu $100 ýalyp pul gerekdi. Taňryň önünde. Keminden. Deme Atavay teyden bir daha soracak. Yani şu Türkmen başı bilen dost olup görün İranlı Türkmenleri gatıken Şveç'ten şu tücari düşün katmayadılar bu toporları. İçinde yaşap tücari edip gördüler. Onlara da atlayan oklu mu ya? Onun statusu başka mı değil mi? Ulu işleri de attı, kendi attı diye attı. Şu an beni öyle bilen, ben 94'te, 95'te zaten şu bardık da böyle. 50 oğlu İran şu kümmede oğlanlar var, Türkmen oğlanlar. Hem bardık şöyle bir firma açtık, işi başladık şöyle. Şolun 90%'den yukarı hem bankrotuş verilip oturmaydı. Hem de pulu yedirdiler. Yoksa değerde belli bayağı adamı çağırırlar şöyle. Kümmette bir şehirmede bir tanınayan adamlar, ağabeyli adamlar, bağırlı adamlar. Şunun 90%'den yukarı hem de verilip oturmaydı. Bağırdan sattırıp, bir doğdumda bir kurtuluşum diye 2 tane un davodu vardı şunun. Kakasının. 1000 hektardan olarak yükselsin yeri vardı. Nersan cahil, Oliver Markler vardı. Şunun hemmesini satanı beğendiğine yetmedi. Hem bu bunun anırdı yiğidirse. Ayağımda ne var şu? Ben bir gidip bir yere alılı çok tut boldum. Ben birini 360 yaşımda alılı oldum. Onun pasolu katmıştı. İlçana da katmıştı. Tut boldu adedemedi. Şunu tut karar çıkardı. Ayda näçe girdicim var diye. 80 oldu. Bolye $40 beriyine verdiydi. $40 da hocalık eklerdin deydi. Onun ben oturup yemediğimde o 10 atır vakt gerekti ona. Ödevine getir. Şimdi böyle $40'dan bana ayda berdi. 10 ayın bolye $400. Doğru mu? $5 teydi bir yılın kıyı. 10 yılın näçe bolýar? $5.000. 100 yılın näçe bolýar? $50.000. Ödevine getir. Onu näçe atır gerekti. Studiyan şoňa aňy ýetene. Benim adam näçe ýaşymy ömür etmeli ýa-ni? Men ömrümde şu 40 zat ýa, men şu 40 ýaşymda diýen. Men 60-70 ýaşy köp ýaşap, Allah ömür berdi 100 ýaşaýan. Şonu men $5.000 alıp geçip bilemek ýa-ni, $5-6.000 alıp geçip. Ben ayda $40 karar çıkarýan, onu näçe atır gerek diýen. Ay bizim kanunumuz şeýle diýen. Ay böyle kanun şöyle. Kanunun var akla laýyk mı gelmeli? Akla gabat gelmeli. Bir kararı ülkünçtü. Urgana şu Türkmenistan'dan demir getirip sattılar mı bir wagtlar İran'a? Demir. Metallom, Metallom. demir. Köönü traktör. Adrem gitipdi. Şu adam iki armatur dem köp demirlikti. Şu adam gitipdi. Türkmenistan'dan İran'a gelýärmi? İran'ın Türkmenistan'a gitti. Yok, tersine. Tersine. Bir wagt. Tersine de var. Şu ada yapıp da böyle öňrek asyk döwrüne köne demirler var. Demir ýolun demirleri, köne demirler. Alüminyum daha şöyle geçýär bäri. Kän edýärdi. Atkan. 96-97 ýyldan gurrun edýän ben teoriýa. Sebäbi Geçýär. Türkmenistana gaty kän tehnika geldi-de. Ondan onun şolar İran'a owan neme Özbekistana metallomorf gitdi-de. Gaty kän. Bunu aýdyň sapara nemesi getiripdir. Gruppasy. Gaty kän demir neme getirýärdik-de. Tehnika getirýärdik. Ulu traktörler, maşinler. Soň şolary ýurtda çöküp barýan soň satypdyrlar da. 3 ýyl bize aýlyk günlük bermäle kömek etdi şo tehnikalar diýetdi. Metallom diýip satýardyk diýdi. Türkler alyp gidýär, İranlylar alyp gidýär. Doğru. Şo waka
şaýatlyk etdiňmi diýip bir soraýyn diýdim şonu. Ama bana odoldan şu köne demir geçiyor da. Mesela köne demir koyunun öğleri koyunun her yemesi var. Bir yolu. Şu hatta da şey köne kaldı da kullanma. Şuradan da şeyde bir geliyor bolo yani traktör teni bu maşinler gibi yapsak köne kalan yemeler de. Şimdi yani o daşadılı yıllar daşadılı oturmaz. Köne turbolar. Arada edip buluyor yani. Ay turbola potlaptır deyip kâr turbo çek yani o tatık övrüyor yol başka. Bir eşman kazanmam da. Onu ebetliğinden oyar tabii. Ha, bolya şey değil, bir çayımı suyumu içeli, o namazımız o kali. Öyle. İşte var. Ve onun merde de havalısı ben canada yani. Ha, bolya sen telefon edeydin. Böyle. Bolya atavay bu. İtirada. Böyle.